Polat otta taplanyanlar. Ece maňa şey diýädi. Sehel zady müzdürmäňi mertçe bolla goý diýädi. Belentlige yetmek üçin belent bolmak gerek munna. Egri ýoldan ýöremeklik telek munna. Yakynu ýat dost ýaryň bagtly bolsa bagtyň seňem. Göriplikden daşdy bolsaň buýsanjysyň garyp enem. Heran haçan baydak ýaly gymmatyny saklap bilseň. Yeter maňa mydam kakyň ynamyny haklap bilseň. Nirde bolsaň özüň bolgun. Munna mertler ýatlanýanlar. Ejem maňa şey diýädi. Polat otta taplanýanlar.